Arab can bilen aydışacak aydacaksa söz bağlama Sen bilen Fiona bir-biriňize laýyk sen ki ýaly oňum diýişiniň hersi bir welayet. Okey, gaty görmesen Stangistana raýat senden gaçyp gyýlar gurya öz daşyndan haýat dost. Guryalar haýat beni başga bermedi üçin sen çaýşuň baýguş gördüňi görmedi üçin. Okey, hemme ýere burnuňy sokýan gara için gaty görme dost sen öňki aýagy geçiň. Yüzüň akyn, demir yüzügiň akyn. Sen tarakyn, kellesine bançyk takyn. Yaman ey, mene abdişkam ýaly yaman. Sen bolsa ujudaman görün, gowagyna salan. Yalan, men gowaga salyan, men ballanan. Sen bolsa gyýsyz gamlanan, gulagyň sallanan. Alanyň sen, jing face yüzüň ýaglanan. Clean and clear, nämer sen dürtüp yüzüňe baglanan. Sen möhleti geçen, sırtından garran. Sana diýamamalar mal, babulya barran. Face control, face'iňi görüňde diýä Salman. Men özüm boljak bolýan, sen bolsa Salman Khan. Ýaňaklaň deşik, garnyň meşik. Sen eşek, nesi patpanede gelşek. Eşeğin derisine öwrülli üstündäki eşik. Meni görün gyýlar diýä däli sen ütgeşik. Hawa sen ütgeşik, gorkaň ok Fiona'dan. Şirek seni görüp diýär hönen mene bawadan. Tanımayan yok şehrin ähli raýonunyň. Şu bolşumada ıryan onuny gyýlan onundan. Näme? Hi ömrüňde ikiden kän gyýz bir gördüňmi? Iň bolmana puluny elinden tutmaga ırdyňmy? Elbette men betle ayaklaryn ördümmi maňa seredip senem gijelerine ürdüňmi? Näme? Saňa seredip näme janymdan ýerdimmi? Ýalňyşmasam gorkunçlukda sen giýnese girdiňmi? Ýalňyşmy? Özüňi gözläp otyrdyňmi? Sen dogulanda owudan uklap ýatyrdyňmi?